Toňra gahryman arkadagymyz bir yerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we Arkadag şäheriniň häkimi Mehmedowanyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onda Arkadag şäherini ösdürmegiň ikinji tapgyryna alınıp barýan işler dürli maksatly binalaryň gurulşyklarynyň dipginlerini ýokallandyrmak we olary häzirki zaman sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow häzirki döwürde Arkadag şäheriniň çäklerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, aýratynda lukmançylyk klasteriniň öýrümçük toplumlarynyň gurulşy işleriniň diýipginleri we beýleki binalaryň içki bedek işlerine ulanýan terişdeleriň görnüşleri barada giňişleýin maglumat berdi. Türkmenistanyň hormatly il ýaşulty gahryman arkadagymyz häzirki döwürde mukaddes Orada aýynyň dowam edýänligini, bu aýda tutuş islam dünýäsinde bolşýaly ýurdumyzda togaw işleriň bir jaýdylýanlygyny belläp, Orada aýyna agdaçar sadakalaryň berilmeginiň asly däwe öwrülendigine üns çekdi. Şunun bilen baglykda mart aýynyň 15-inden 16-syna geçilýän giýjäniň gadyr giýjesi diýilip ikrar edilendigini belläp, gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň hormatly ýaşullarynyň dili tenali enelenmediň, vilayetlerin imamlarynyň, şeýlegem din wekilleriniň, köp tanly ýaşlaryň gatnaşmagyna gadyr giýjesiniň öňü sirasyna agdaçar sadakatynyň berilmeginiň maksady laýyk boljakdygyna üns çekdi. Munyň özi ata-babalarymyzyň taryhyň dowamyny döreden asylly ýol ýörelgelerine goýulýan sarpanyň aýdyň nyşanly urler.